Bolunu men ýadadım. 5 ýyl bäri ýaşap ýörüp çağamyz olanok. Menim bir aýal aljak ýara şoňa haýır bol bolmasa da aýrys. Salam. Salam. Ýeködüňizmi sen? Ayol wagt gelmedi, jorama garaşyp adam gelmedi. Wagt çekip durman, günne wagt çek, men sana öýlensin bele. Ewa. Ola eýlewndi. Mana elçişim. Seni söyleyen yüreğimi yürenyen, neçe kıyısım da direnyen, ökünüp seni söyleyenim için, inni özüme iğrenyen. Karoç maňa çağa gerek. Sen men şartlarym ýerine ýetip bilersiňmi? Neçe kıyısım da ben direnyen, ökünyen, seni söyleyenim için. Şertde mä ýerine ýetirmeli bolsaň. Men ýaly işgä geýtirmen, Türkmen köýüne ýalykda gelmeli bolsaň. Bala. Ayrışmış kalanla bir kanalım. Ben sana öder adayla Meryem. Ben yine bir ödüm hayalim. Öýde barasyn melenok, ýüzüň görürsün melenok şu öýdäki. Nesip bolsa kimin çağamy dur bolsa. Aklym näme? Bolla ona mark geçer ne? Bolla. Bir tanesinde var ya. Hastaydı ya şuna, rahat etme.